Büyük Ýeňişiň bayramyna bagyşlanyp ýurdumyzyň ähli günjegine geçirilýän dawralara ýokary ruhlenlik mahsus bolýar. Berkarar döwletimizde 40-njy ýyllaryň agyr tynaglaryny başdan geçiren uly neslin wekilleriniň münasip durmuşyny üçin etmek, ýurdumyzyň döwlet siýasatiniň ileri tutulýan ugrlarynyň hataryna goýulýar. Hormatly prezidentimiň ähli taraplyň aladalary netijesinde fronta gatnaşjylara tyle zähmet çekenlere eski rojony saklap oturan enelere köp sanly ýeňillikler berilýär. Tarihi müňýyllyklaryň jümmüşine kökürüp gidýän türkmen halky çağlar terbiýelemekde esasy ýörelgeleň beri hökmüne ata-babalarymyzdan köp asyrlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaň dowamly bolmagyna gol berýär. Häzirki wagtda ýaş nesille ýokary watançylyk, gahrmançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi, jemgyýetde bütewiligiň, jebisligiň berkemegi üçin asylly işler alınıp barilýar. Biz milli gahrmanlygyň öňüne taqdim edýäs. Olaň deňsiz taýsir ýeňişlerine mukaddes sarpa goýýas. Biziň ata-babalarymyzdan gahrmançylykly durmuşlary, geçen şöhratly ýollary, biziň üçin watançylygyň, mehriban topraga şäksiz goýparlygyň we mukaddes watanymyza gulluk etmegiň mektebidir. Türkmenistany adamzadyň parahatçylygy, dostlugy, ynsanperwerligi, halkyň jebisligine bolan telwasyna aňladýan ýeňiş bayramyna bagyşlanan çäreler ýurdumyzyň ähli günjegine ýokary ruhlentligi beklenýär. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna garaşsyz ýen beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan şöhratly ata-babalarymyzyň ynsanperwer, dürüjlük däplerini esaslanýan, ählimin parahatçylygyň we howpsuzlygyň berkidilmegine, durnukly ösüşiň üçin edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönükdirilen döwlet siýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyna eýe boldy. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz sewitde parahatçylygy dörediji merkez hökmüne ikrar edilýär. Munyň özi halkyň iň hot däpleriniň dowamlylygynyň hem atalarymyzyň edermenliklerine münasip hormat goýmagyň aňlatmasydyr. Hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesiniň ýörelgelerini üýtgegsiz agrarly türkmen döwleti, beýtaraplyk we parahatçylyk süýjüliginiň daşar siýasatymyzyň esasy binýasy bolup galýanlygyny iş ýüzüne görkezýär. Çärelerde milli gahrmanlarymyzyň durmuş ýoly, olaň ýaş neslin watançylyk ruhyna terbiýelenmegindäki işler beýan edilýär. Hormatly prezidentimiň alyp barýan öňden görçülükli siýasy ugrun netijesinde garaşsyz hem beýtarap Türkmenistan tutuş Merkezi Asiýa tebitine parahatçylygyň, durnuklylygyň miýdeme daýanç bolup durýar. Parahatçylyk, süýçülük, açyklyk we netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşar siýasat ýörelgämiz. Hormatly prezidentimiň öňe sürýän dörejelikli başlangyçlary dowly golluk tapýar. Şeýlekem dünýä jemgyýetçiligine giňden ikrar edilýär. Garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň tutuş ilaty ýeňiş bayramyny uly ruhlenlikde dawralanyrýar. Watanymyzyň güllep esmeginiň häzirki we geljeki nesilleň bagtyar ýaşamagynyň türkmen topragyna zähmetiň hatirasyna hormatly prezidentimiň ýol başlygyna amala aşyrylýan ähli oňyn özgertmeleri gahrmanlarymyzyň edermenliklerine şöhratlandyrýar.